Türkmenistanda berk çäklendirilýän temmäki önümleriniň ornuny tutýan teristlerin tatywyna we olaryň ulanjylaryna garşy çäreler güýçlenýär. Garaşsyz Nesir ýurtda elektrik çilimleriň tüwdatynyň gadagan edilendigine habar berýär. Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy suw çilimi, ýagny kalyan bilen suratlary sosial turlarda paýlaşylan ýaşlaryň soragy çekilýändigine aýdýar. Türkmen häkimetleri ýurdun 2025-nji ýyly çelini temmäkiden azat boljakdygyny aýdyp, köp halatlarda bir taraplaýyn görnüşdäki we dil üstü bilen berilýän çäklendirmeleri girizýär. Soňky döwürden bäri ýurtda bir ýezeklik elektrik çilimlerini, köp sany ulanysy niýetlenen weyp abzallaryny, onuň ätiýaçlyk saýlaryny doldurmak üçin suwuklygyny satyn almak mümkin däl diýip, Garaşsyz Türkmen News nesiri öz sesmelerine salgylanyp 2-nji iýunda çap eden habarynda belleýär. Maglumatda bularyň tüwdatynyň birden käte oktandygy we umumy häsiýeti eýe bolandygy nykdalýar. Nesir munyň bilen bagly resmi kararyň göze ilmeýändigine, satyjylaryň bolsa bu ýagdaýlary gadagynçylyk bilen düşündirýändigine üns çekýär. Sol bir wagtda Aşgabatyň käbir tüwdan okutlarynda bu teristleri häzir hem sol sandy dürüstü bilen gadagan edilen suw çilimlerini, olaryň siretini de gizlin satyn alyp bolýandygy bellenilýär. Ýogsa geçen hepdäniň ortasyndan bäri sosial turlarda kalyan bilen suraty düşen raýatlary, hususan da ýaş oglandyr gyzlary anyklamak we polisiýa bölümine soragy çağırmak boýunça işler alınıp barylýar. Paýtagtdaky habarçymyz şular ýaly hadisalaryň bir näçesini tasdiklatmagy başardy. Emma soragy çekilenleriň sözünden çen tutulsa, polisiýa bölümine her gün onarça ýaş çağırylýar. Soragda bolanlaryň biriniň sözlerine görä, polisiýa işgärleri olar bilen degişlilikde talikatly gurlaşypdyrlar. Sol bir wagtda olary temmäki önümlerini, sol tanda kalyany mundan beýlek ulanmajakdygy barada dilhaty ýazdyrylypdyr. Soňundan polisiýa işgäri ýene bir ýazak ele düşdüler, onda garşysyna anyklaşdyrylmadyk jeza çäresiniň görüljakdygy bilen haýbadatypdyr. Azatlyk İçeri işleri ministrliginden häkimetleriň dil üstü bilen girizän gadagynçylyklaryna esaslanyp, adamlaryň saksy durmuşyna gatysmak hadiseleri boýunça kommentariýa alyp bilmedi. Emma ýurda 2025-nji ýyly çelini temmäki önümlerinden azat etjekdigini söz berýän türkmen häkimetleri, ozarlar hem kalyan ulanjylaryna garşy reýtleri geçiripdiler.